Beýik arzuwlaň öten bölüminde. On bir däne galan ýaşaýançylar aşpyzyň zat öwredilýän kempine girdiler. Tankyň birlenji neferdiki fermandan diýen etmäni, fermanda ony zyndana zyňdy. Ýöne bu beter haýran galdyrýardy. Kanun bilen gidip bören Kurtni zyndany Dankana damak getirenini. Ol iki nefer nagşa çekdiler, bir meleçik kerem urup bogurlajak bolup. Şo işde etdiler. Amma ahyrynda-da bir ogşama bilen tüketjek boldular. Bu balykly Kurtni pozulanda şek etdiler bir zada. Filmde bize kökezdi, ol her 62 sandygyň içine elini sokup reýler oýnapdyr. Dankin hem men ondan intygam alar. Näme edeýin-la, şeýle-da. Ol fakat özi zorlumyka diýýär. Olar şonjurek edýärler. Ýöne bir hepde beter ýaşaýançylara kän fişar düşjek diýýär-ha. Kim fişarlaryň arasynda awranjakka, bulary görersik be. Beýik arzuwlarda! Ýene atam men barýam Ýaşmana otada Ýaşmana barýam Ýene hoşda geçerim Hemmelere hoş geçýär. Derýaň gapdalyna bararyn, Günalaram otda. Ýöne käte jaýla kyn görünýär, Ýöne geçer-dä ola-da. Hemmämize hoş geçýär. Hemmämize beter hoş geçýär. Hemmämize, hemmämize beter hoş geçýär. Gelýän men! Ýatyň ýerde! Hawa, men sabyr edip biljekge bir tassyk almana aýryplana. Sagat Sagat imanlaryňyzy gyzdyryp otytdym. Sportuň ullakan ýaşasyna! Muňa beter ir. Siz bu gün üç ýaşmagyň içine girýäňiz. Birlenjisi jesediň sag bolýan tarapaň içine bökmekdir. Ýaşaýançylar howaň içinden tagt bolýan kanapaň üstüne iki aşaklarynda dur. Albatte, şoma Elbetde siz 5000 metrlik depeden bökýäňiz. Şula bilen. Şansly ýaşaýançylarymyz trend bilen DJ dille. Hetmen, näme hökmäne? Bilýäňmi, madam ha aýtýan zadym, behişdiň gowy jaýy jähennemiň ýolundan geçýär. Gel şu işi edeýin. How. Aw, bolýa. Gel gideýli dost. Ýok muny ýanak çalasym. Şondan üçin bu onuň ikilenji ýaşmasy. Sogan sürmekdir. Ýaşaýançylar Kanadaň ýymyr heýkelli soganyny sürýärler. Sekiz sany ýaçellem ýedi. Ýygylýarlar eýesiz joraplaryň depesiniň içine. Zat ýok jan ogul bir porsyp basyn depe-de bir günüň içinde ýuwarsyk. Seň şansly günüň mişik reşrana. Sen syçanlara sürýäň. We Jeff sen balyklara. Men ne saçsaň eken gaharjyna meňzemeýär. Näçe halyň owadanja. We ahyrky ýaşma Üstki sürmek suwuň üstünde jet ski bilen. Adamlar suwuň üstünde üstki sürmege girýärler. Ol ahyrky ýola ýetmek ýaly, ola lil perçemleri ýygnamaly. Bu gündäki tersine tim jet skini sürýär. Haýsy suwuň üstünde ski etmeli be? Be walla kyn. Gözde. Be. Beter gowga. Harold, to Harold, sen tükeli balyklara iski ýaň. Walinzi, sen jyklawuk syçanlara. Aw, ajap men bulada täze köýnegimi geýip bilýän. Salam, Göreýin-le onda. Her kim ymtyýar kämmetirse, agşam Gyzylmazar hamamda galýar ol. Beş ýyldyzly hammama-da bir däne milt alyp galýar ol özüne. Ýani mümkinmi şe? Haw, hawa. Bir hammam, näme üçin bir gowzak goýaňzok? Meni gözi garnyň haýran düşümsiz. Biz utmaly, hatda şol ahyrky işimizde bolsa. Düşündiňmi? Hawa oglanlar, baryň gidiň iýip-içiň. Ondan soňra 20 daýyga soňra görerin. Ola gorýa soga çenli. Boşagazym o beter tagamly damakdy. Be ýaman gözi bar bir gyza. Muny weze bir manysyz haýkoň şeri. Ow, oglanlaň birisi betjirik aşyk bolupdyr. Seňki bolmaly. Çyndan? Men seňkidir diýip bören. Ýöne Trent çyndan saňa aşyk bolupdyr. Men görýänem mydama birden süýjülik saňa ezafalýanyny. Hawa, ýöne Jef-de saňa aşykda. Ýadyňdamy, düýn eskelede näjireki saňa habar gatdyrjak boldy. Ýöne Jef Haýkon aýtyp bilýäni bellidi, indi näjire ýazsyn o. Şe aýtyp duruň ýäni näme? Hiç zat, ýöne muny ýanak zatlar oňa kän gelişmeýär. Huu, ýäni Trentde işi ýokka, gelip oturyp, Neýçäň kitabyny okaýamy? Pikir etýän, Trentiň neýçeligi beter gelişýär özüne, Jefiň haýkolygyndan. Haýkoly? Hernä seň Jef poz bermäni halap oturanok. Trent hatda aýdymlaryny özi ýazmaýar. Bilýäňmi, Brejit, men sen bilen iki gijäň teserine şert baglaýan. Şeýri menden çürüpdi. Aw, beter gawy. M-men her nämäň üstüne şert baglajak. Her. Ýadyňyzda saklaňyz-a. Ýeriň ýüzündäki timle kanapalary her ýerik süýşürip bilýär-ä. Ki ol depedäki ýarlary gowja üstünde gonup bilsin. Bagyşla Trent, ýöne sen bir kemşe etjek işiň bilen bälileri özüňe garşy çekip bilediň-dä. Hiç muňa pikir etmediňizmi, Trentçine özüne bir zat aýtdyrjak bolup edýän bolsun. Aý, haýko ýanak bir zat. Ýa-da ýok. Hah, bolýa. Ýöne be oýnumyň ahyry dädir. Siz şulary meňe dolduryp belersiňizmi? Ýöne biz bu tak gelmäkäk BMEG formalaryny doldurdyk. Hawa. Ýöne bular Emmanyň käsýerleriniň birine sadaka bermeden çürüp. Men bir täze hatarly ýaşmak pikirinde, oham münjeki arzanjak harçsyzjak gerek zatlaryny alyp bilýän-dä. Indi bökmäň wagty boldy oglanlar. Men gonmaly ýeri göremok. Itikle. Näme diýip münýäniň agyraý be? Bol çalasym togalak lökge. Başga bir gowy fikriň ýokmy? Her nätseňe ýumşajyga gonar. Aw, pikir etme, men bir iş edip bileýin. Gaýratma doşagyzym hetmen moblaň üstüne gonar. Wiý, Apby goja. Trend? Hawa, iňkewden mawy tanapy çek. Ýok, gyzyl. Mawy, ýok, gyzyl. Bilýäňmi nämeli romantikligini? Biriniň adyny garyň üstüne ýazmak. Men beter bir ýazylgyla pikir etýätdim. Birjirek tatumy? Me, bir däne imanymda ba. Görjekmi? Ana. Gaýdyň meni, gaýdyň göreýin. Aw, hemme zat jaýynda dämi? Hiç ýer döwülmepdir dämi? Muş. Syçanla utdurýala, balykla utýala. Işiň betdi etdi Trent. Trent, bir zat ýokmy derman alylýan jaýa barmakaň menden soraşjak bolsaň. Hawa, saçlam pozulmapdyr dämi? Hawa indi sygyr sürýän ýaşançyla, sogan sürmegiň ýaşmasy başlanandyr. Sogan sürmek birjirek gowun sürmek ýanakdyr. Eger iňkewini gawy ütüp bilseň, sograsynyň özi-özüň barýandyrsyň. Hiç işi ýok. Hawa gidýäň Aýnu Japynyň bir gadymy hüneri ýanak haýko. Haýko näme? Eý bridge, tatumy görjekmi? Belli, haýko idämişdigiň. Wajef. Daşaryk myňyldy. Jürekige isi gelýä, balyklara beter gowgally. Bir daýaw dur, sakla. Bir ahyrky bölegi göreýle, yza git. Ine, çaşdym. Bir meni gözleň. Men lep abraýym gaçdy. Lep abraýym gaçdy. Ýeni ikinji pul berlip bilermi? Şi saç bilen grimden çürüp. Wagaen jeddi migam. Çynymy aýtýana, olara bir nepdi, leşana, bar git göräýle. Soganyň hem mergeziň bişirmesini bilýäňiz dämi? Aram ol oglan senä men del çekýädirsiň eýle. Ow jan Allah. Hop, seň dostuň şäherde ýaşan bir biri döwülen oglanjykmy? Seň ne dostuň dogry hat ýazyp bilmeýän iskeç sürýänçimi? Garyşmaý bir mele gatyra. Bolýa onda. Trend ýa jefdetdi ola. Hawa, biz özümizden çürüpmika diýip pikir edip otyrdyk. Her kimde bolsa, biz bilersik ony. Bolýamy? Hü-hü. Hawa, şu wagta çenlem ymtyýazly deňjedille. Her kim be, ol okan ýaşyma, atda suwuň üstünde jetesgi sürme ussa, küllen ol utýanlar. Men teýýarja dur. Işimiz tamamdyr. Meger, men jetesgini sürmesem. Şu hammamy ala görsene jan ogul. Näme özi? Zaýa Dankan Livviň jetesgisini sürýär. Men-de balyklara isgi ýetýän. Biziň utjagymyz bellidir. Şonda Zaýa biderekli, porsyp batyr, gelşiksiz ýüzünli, Selewmälik, Deji Herold. Onda haýkon şerine şekimiz bar adamlar. Dankan Harold DJ Owen. Biz bilýäk ki Dankan Kurtniň aşygydy. Ondan çürip o ýok. Ohom Harold galýa. Hanymla, ah. Hawa, men Oweniň maşyna barýan, sen DJ-iň. Heý, hoş diýip, öz çyndan ýüzüňden daşlamapdyrsyň-maý. Kanunly şyladar. Bir dur, kanuny ýok. Şeýeni nämeligini bilýäňizmi? Beter gawy boljak ol. Şugullap bir owadan şeýr okydyňmy sen? Aw, şugullap bir refsiz biderek zat soraşdyňmy hanym? Wa indi başlaňyz. Dördülenji perçemi aldy. Hawa. Ýok! Ikilenji, üçülenji, dördülenji perçem. Bu mümkin nädir? Derýa hatdan geçmeli, ýa-da özün agryk çekmeli. Ýöne oňa çenlem Haroldyň beş däne perçemi aýlyndy. Balyklaryň utmasy-da tamam bolup bilýär. Goýup bilmeýärdim ol samsyk utup dursun diýip. Ondan çyryp ol tanapy gyraýyn diýdim. Oýun tamamdyr jan ogul. Men atypdym. Men bilemok Hydyr näjireki Heroldyň pikirini başga ýerik äkitdi. Ýöne bu balyklaň timine bir utdurymlykdy. Hop. Eger biz utsak şol hamamy seň bir adamyň barmy şon bilen party tutmana sen. Jeňňeliň içinde hamam näme gerek? Möhüm däl. Taýýar? Hawa. Birje sürüňki, awal hiç muňa sürmeýän bolsaňyz. Gidiň indi. Birlenji perçem. Birlenji perçem, ikilenji. Üçülenji. Linzi bäşlenji perçemini aldy we barýar utmana. Dankan utduryp gelýär. Ol yza çekilama. Kelläňe gelen zady aýdyp oturma. Ol utdy. Syçanlar utýarlar! Bagyşla dost ýöne amman beter maňa gerekdi. Ernejre rahat bolsun. Gel görelim boýdaşlar. Çyndan men ol hamandan sypat bilýärmi? Oh, dogry aýtýaň porsuja dostum. Men bir dag juraplaň syna gondum. Mundan beter bet bolup bilmeýärdi. Men munça reki porsiz berip bilmeýän kim? Berip bilýänmi? Balyklaň timi utdurdy. Indi belli delle haýsy balygy daşarykdan alla. Oň ýerine syçanlar şammamy allala. Men hiç düşünmän galdym hamam bilen gyzlaň majerasynyň nämeligini. Onda beýle on men DJ-di dätdi ola. Bilýän, onda kimka ol? Näme kim bolmaly? Ýazgylja romantik şer Leşşanadan çyryp. Ol gyz Leşşanadymy? Özüňiz gyzabet ediweriňiz. Heý-de menden başga kim boljagaý? Ýöne kim şony ýazanka? Hamuntor Öz bilýäňize görä, her kime marşmello ýetmese, ol oturan adamlaň jaýyna barýa, oňam hiç muga, kempe gaýdyp bilmeýä ol. Birje DJ, siz amanda. Enne şeýle. Eliň agrymasyn dost, sag bol. Hawa, mynjyreki Herold galýa, kebelli-de nejreki işini haraplanyny. کرد و دان We Duncan beter haraplady. Şol Linzi bir iş etdi ol Najur patlaňyça çümsün we. O gyzy özüm zat bolmasyn diýdim. Oňam şondan çyryp sen ştada galýaňda. Bagyşla dost, işiň şam ýanyk tamam. Onda bizde barýak-da oglanlar. Aşanda küllen drama. Söýýärdim. Oturdym. Hem-de. Bir erkege mundan başga näme gerek? Sen söýýärdiňmi? Sen erkekdiňmi? Leşşana, men o şygyrlaryň hemmesini ýüregimiň içinden aýtdym. Şerli, sendiňmi? Asyl mümkin däl. Jan ogul, süýjüje balmyşdygyň-ow sen. Heroldy bir ogşarsyňmy? Leşşana welen Herold. Men heýran galdym. Ýöne siz heniz namalary okymadyňyz. Beter gowy. Bir salam dur. Ýeni Herold, sen goýnuň ýyrtylanyny gördümi? Tomany. Aý boldy, seneň dostla. Bir dur. Sen. He. Hmm. A-ow, a-ow, a-a-a-a-ow, gözde boýdaş. Etçilik adam bilen tarap bolup dursa. Ola bir dem boldy-daý. Näme, men şonça rekide samsyk däl kim? Gel bärik göreýin. Tükendinde, gijäň haýyrly bolsun. Gijäň haýyrly bolsun.